Hazı Ismailov. Povestler. Aşgabat şäheri, Magarif neşriýaty 1990-njy ýyl. İki atanyň ogly, Garry Mirap. Marynyň golynyny, Amaşaň oýunyny, Murgabyň boýununa mydama gök bilen oturan bir uly oba bar. Murgapdan bölünip aýrylýan uly ýap ol obany ikä bölýär. Ýabyň gyragyna gelip seretseň, onuň duruy gök şüşe ýaly şemalyň orna ýuwaşça ıranyp, o gunjak tolkunlar aýyrly-ýyna örküşlenip gidýär. Eger suwuň içine bir bölecik nan taşlasaň, uly kişili balyjaklar ýylrak gerişlerini güne ýylradyp, nanyň töweregine uly şapyrdy turýarlar. Ony ýanşady olaryň bir dogumragy ýetişip, ony laklukatýar. Balyjaklaryň hemmesi ýene-de suwuň düýbüne çöküp gözden gaýyp bolýarlar. Ýabyň iki tarapam ýerden edil gamyş ýar bolup çykan sırdam talagaçlardan doly. Onuň bir gapdaryndan giň gumlyrak köse geçýär. Eger her kime şo köse bilen köpürek gatnamak duş gelen bolsa, olar ertir akşam şo ýabyň boýuny syýryp ýören, a geçeklije daýaw we ak sakkal adama duş ýerýändirler. O şeýle daýaw bitenekli bolan üçin aşagynak eşek zordan görünýärdi. Eger ol üýüň hökmüne gaňgaň üstünden goşulap atan ýüpüniň gatyndan aýagyny aýryp sallaýsa, onuň hiç bolmagyna topugynyň aşagy ýerden süýrense gerek diýip şak ederdiň. Ol adam özüniň şeýle daýagly ýalam agrasy. Ýollyza köp gepläp ýörmek ýa-da hiňlenmegi halamazdy. Egerde kim şol adamyň boluşuna azdan köpden syn edip ýören bolsa, elbetde ol adam soňky günlerde biýaşulyň boluşuna bir üýtgeşikligiň bolanlygyny, onuň ýüzüniň şähtiniň açylanlygyny, hatda eşegini dikkirdedip çalazadan hiňlenýänligini, ýa bir guşşaga ýa-da bolmasa bir towşan şagazyny tutup geçýänini duýardy. Bu adam owaň hormatly Miraby atany garagady. Goýul ýabyň suw tolkunjurap çyk aksyny dursun. Goýuň içindäki barjaklar şarpyllaşyp oýnasyn ýörtünler. Inne habar kimden eşit? Habary atany garagadan eşit. Altyn aşyk. Atany garagy ömrüniň köpüsini Mirablykda geçiripdi. Şoň şüýünem oňa diňe bir çağalar däl, hatda ýek ýarym uly adamlarym Mirab aga diýerdiler. Atany garagy oňa gynanmazdım, begenmezdim. Ol Mirab aga diýenedi. Ösüň adyny tutýan ýaly "Ha, guzym" diýip jogap bererdi. Ol şeýle tüýji dilli adamdy. Atany garaganyň ýaşy 50-den geçdi. Aýaly Sabirjanyň ýaşy 40-dan geçdi. Emma buluň ogly gyýdy bolmady. İkisi ertir akşam oturup perdentsizlik dagyny çekerdiler. Kim bilýär? Belki onuň sakkalynyň şeýle tiz agyrmagyna şolam sebäp bolanursa bolanur. Dogry o adamlary atanalar agany kän tukat bolmagy goýmazdylar. Käte üýüşip oň öýüne gelerdiler. Käte-de ýörüýte gurrungyň diňlemek üçin çagyryp ýakyderdiler. Ol könüden täzeden gurrun bermäge diýseň seper adamdy. Emma her akşam mihman gelip durmaýar. Sabirje bolsa, öýüni ýapyp mihmançylyk gitmegi asla da gowy görmezdi. O gündüzüne diňe höwet edip, owaň şagalar bagynyň howulsyny tipirerdi, nahar bişirişerdi, şagalar ýuwunrardy, tersleşenlerini ýaraşdyryp goýberdi. Akşamna ölün iýigi bilen ýa şarky bilen güýmenip öýden çykmany turardy. Atanalar agada juda ýüdürämese, Sabirjany ýeke goýup gitmeýärdi. Ene bular her akşam şunun ýaly iki baş garynlaryny atanalar aga Sabirjanyň ýüregini gysdyrmajak bolup, ony dili etmejek bolup, her heýlije gurrunlar edip bererdi. Erte gaýdardy. Onda da onuň asylmaýanlygyny görse, "Sabir, hani senem görüňden eşdeňden gurrun bersene. Ýeke men özümi lakkyladyp goýaýan" diýerdi. Onda Sabirje, "Ay Mirap, näme men bilýän zadym mamy? Her görünmeşden mi gurrun edip bilýän bolsam, eýäm moğolly bolaýmazmydym?" diýip jogap bererdi-de, ýygyny gatyrak toglap we süýümli elinem gatyrak uzadyp ýuwaşlyk bilen gurrunga başlaýardy. Hawa ozulum biziň ýaly iki sany görgüli ärhili bolunmuş. Ol peti aralaňam ogly gyýdy bolmanmyş diýe. Ikisi madama uruşşok ýaly bir-biriniň ýüzüne siňerleşip seredeşip oturmuşlar.
Emma olaryň bir garypsy goňşular bar eken gülü. Öýleri giýje günne modama toý ýaly, ulu şagalan asyl alla nämelikmiş. Enen günlerde bir gün ýanky Petaraň aýaly erne, "Aýu, biz näme günümizi goňşularymyzyň kyýaly aly ýad edip geçirip bilemdik. Olaňy hemişe toý ýaly. Sen olardan sonra bize de şoň ýoluny öwretsinlerle" diýen. Erem, "Ya wallahi keýwany, şunu bildiň o. Dogrudanam şonu sonra şaýmak gerek. Aýyplat däl ahyryn. Al şu mahala senni şoň ýaly akyl hiç berýemediň kellämede gelmändir" diýen. Ene günlerde bir gün ýanky benne goňşuny görüp oň ýanyna barypdyr. "Salamu aleykum goňşy." "Wa aleykum assalam gelen ýagşy." "Goňşy, men senden bir soragym bar. Bäbit dolaýdy oturuň. Aýsam, näme üçin bizim öýümüz mazarlyk ýaly dymdyrslykda? Siziň öýüňiz madama alaýar, şoň sebäbini aýdyp bersene." "Goňşy dost, oň sebäbi bizim bir altyn aşjagymyz bar. Biz eğer hele ertir akşam şojaga aşygymyzy goýunap hedir edip oturýarys. Birden siz bir şäherä muny eşitip, begenjinden onu gujoklapdyr. Öwredeniň üçin sag bol dost. Men özüm sen gadryňy bilerin. Bizem hökman bir altyn aşjak edineriz. Ýogsam, eger walla şu tokatly halis ýüregimize düşdi diýip, şonun öýlerini algap gaýdyn. Öýlerine gelip, bir topar zatlaryny satyşdyryp, hemmesini altyna çalışypdyr. We ustanyň ýanyna baryp, şo altyndan gowy kenek goýdurypdyr. Ene, ol adam çyn altyn aşygy ýatadyp, begenjinden duanyny sygyp bilmän öýlerini algap gaýdypdyr. Aýalym oň şähde açyk gelýänini görüp, algap öňünden çykypdyrdy. Eline ýapşypdyr. Maňa berdi, maňa ber boluşyp, ýolmolaşyp, gülüşüp öýe giripdirler. Ondan ikisi çäýnek käseleri ortaga goýup, arassa halyň üstünde ýüzbeýiz oturup, ýanky altyn aşygy ortaga atypdyrlar. Sen oýnady, sen oýna boluşypdyrlar. Onda ýary aşygy alak getdin, altyn aşygym alçy gop diýip taşlapdyr. Aşyk dünk edip alçy menipdir. Moňgolyň ikisi hem ýylgyryşypmyş. Aýalym alyp, altyn aşygym alçy gop diýip taşlapdyr. Aşyk ýene alçy menipmiş. Şondan soň her gedek gaýtalap taşlanlaryny aşyk bir ýykylyp bir minip durupdyr. Bu aşyk olar üçin kedizip güýmenje bolupdyr. Şondan başga şagalaňam, şatlygam bermendir. Beýki pahir, şeýlelikde ol aşygy bir gün oýnapdyrlar. Eger hiç de çykmandyr. Gaýtam köp oýnadyklarysy da ýüreklerine düşüp başlapmış diýe. Goňşularyň öýlerine gülüşüň sesi şo ýünkülü ýaly dikatmana çykýarmyş. Muny görüp eğer hele, "Ay, biz muny oýnamagyň uğruny tapamda öýdýän. Ertir gidip oýnamagyň uğruny öwrenmesek boljak" diýip maslahat edipdirler. Ertir eğer ýerden turup goňşunyň ýanyna barypdyr. "Salamu aleykum goňşy." "Wa aleykum assalam gelen ýagşy. Bize dost, sen maslahatyň bilen barymyzy ýogumyzy satyp, bir altyn aşjak edindik gölü. Asyly bizi güldüren okla. Endi sen dost, mun şoguluny görä gaýrat etdi, şonuň oýnamasyna öwret goňşy." Goňşy, "Bolýa dost, öwrederiz." Ýörünne öýüg delip, ony öýüne alyp gelipmiş. Aýaly çaý goýupdyr, çaý içipdirler. Döwümde işlem nan ýipdirler. Bulan ýaňy ýörejek bolup ýykylyp turup ýören bir sagazyklarym bar eken. Ene çaý içilip oturulan wagt, şo sagazygam bir ýeriniň goltugynyň aşagynyň simip peýda bolupdyr. Şo saga ortaga girenden, "Ay şäýne ýykdy, ay käheden ahmal bolmaň. Ay takkalymdan tutma. Ay tut. Ay takla" diýen ýar sesler indi sagazygyň geplejek bolup, gara başyna gaýy bolup oturuşyna bulan gülüşmeleri uly şowguny öwürlüpdir. Hatta gelin mihmanyň hem güle-güle gözleri ýaşarypdyr. Şo wagt şagan kakasy, "Ene goňşy dost, bir altyn aşygymyzy şeýle oýnaýasyn." "Perdensiz goňşy." Altyn aşyk manysyna diňe şondan soň düşünüp, agzyny açyp galypdyrdy. "Men malym döwletim ma. Altynyň oýlan aşygym ma. Hemma muň ýaly janly altyn aşygym ýok" diýip, şondan midir öýlerini gaýdypdyr diýe. Sabirece, şoň bilenem hikaýatyny sorardy. Bu gürrüňler atanalar agan özüm bilýärdi. Iň bärki Sabireceň özünden 100 dag eşdipdi.
Emma onu da ol her gedek täze zat dinleýän ýaly. Ha o sabır. Eşitmänmidin näme? Oglanyň öýi bazyr, oglanyň öýi mazar diýip jogap bererdi. Mikola galpakly. Güýdüň soň kaýlardy. Howa çygyredy. Her kim daşardan öýe ýygnandy. Bir gün uly bazar güni atanadaraga ýerden turup nämedir ýol şaýyn tuturdy. Sabreze oňa "Ýeri mirap, bugün näme hyýal geldi saňa?" diýip sorady. Atanadaraga "Äy, şu gün keýpine bazarlap gelsem" diýen diýip jogap berdi. Bütün gize howanyň ýüzüni gara bulut tutup durdy. Şol ilk akşamky eden şatar pataryndan soň gaýdyp ýagmady. Ertir ýerden howaň ýüzi çağalan ýüregi ýaly açykdy. Günnäwirden toşup ýylgyryp çykan günüň zer şöhledi, ýeriň ýüzüne öýme ýaglyk ýaly bolup düşeldi. Ýollaryň ury çalarak bişen süýdüň ýüzi ýaly ýukuzyk gaýmaklap, üstünden ýöreseň güsürdäp döwülýärdi we appak ýygyny galdyrýardy. Dünýäniň ýüzi goşa şöhle bilen, ýaňy dogan günüň nury we agşamky azazyk ýagyşyň tämizligi bilen ýuşunatýardy. Munyň ýaly howa çağalara zor täsir etdi şolýa. Yüreklerini böktürýär, ganlaryny oýnadýar. Ene şo gün owanyň çağalary ýöňküsinden ýerördiler. Towuşdylar, ylgaşdylar, kogulaşdylar. Soňra kimleri baga, kimleri mektebe baka gitdiler. Sabreze bolsa, o gün aýratyn höwes bilen bagyň içine rastlady. Hatda işten soň öýüne de gelmän, bütün gününi diýeni çağalar bagyny geçirdi. We diňe howa garankrandan soň öýüne geldi. Öýünde ýaňy pejini otlap, syratyny ýakany bilen ýolun maşynyň gürülüsi geldi. Az wagt geçenden soň gapaçylyp atanylar agan kedeşdirdi. "Geýir oglum, geýir ber, aý berekella." Şo wagt tokorza, gara ýagyt oglanyjyk öýe girdi. Ol aýagy täze batyn kalyja, ýegini sarja kostyumlyja 3-4 ýaşly oglanyjykdy. Onuň ýyly bilenem ýylgyryp duran atanadaragy öýe girdi. Sabreze şäherden mihman gelýän öýdüp derrew ýerinden turdy da gapat eretdi. Emma atanadaragy Sabrezeň pikirini duýan ýaly öýrän arkaýynlyk güle gapyny ýapdy. Sabreze "Way, biz aga saga giýdikdigini tüweleme, gözlegmesen. Biz aga kimiň ogly?" diýip sorady. "Be Sabirbay, biziň oglumyz. Dogryňdan gelsene mirap, bikim?" "Şuya sen altyn aşygyň." "Kimiň altyn aşygy?" "Diýene sen altyn aşygyň." Sabreze "Şinnidem nämäniň nämedigine gowy düşünmän." Ýylgyryp çağan ýalyna geldi. Oň ýerinden tutsak boldy. Oňa habar gatsak boldy. Emma çağaçyk garaja gözlerini tegelep Sabrezeň ýüzüne ýit-ýit seretdi de gaýra çekildi. Soňra da atanalar agan arkasyna bukulyp, şo taýdan geň galyp ogryn satir etmäge başlady. Atanalar agan "Utanma gudym, utanma. Biseň ýejeňdir" diýdi. Emma oglanyjyň aňsatlyk bilen ananaýmazygyny duýandan soň "Aý Sabirbay, sen tek muň bilen işiň bolmasyn. Görýän görsen ören ardan tanyş boljak bolýasyň. Muny ýöňe öwrenişdirjek boldan ilki muň dilini tap" diýdi. Sabreze inne az kim düşünüşip derrew iýme içmek taýýarlamak bile boldy. Özi hasyrdyp işläp durkady, iki doýda bir ýere gelmän, "Way munyň gowjadygyny, way munyň ýyjyjykdygyny. Sen muny nerden tapaýdyň? Bir nereden sen ýadyňa düşdi" diýip dynman gepläp ýördi. Emma atanadaragy oň sözlerine jogap bermän, oglanyjyň papajygyny, penjegini çykaryp halyň üstüne oturtdy. "Oglum, ýankyjy karabadan men ýörüýte sen üçin alanyryň" diýip daşaryk çykdy. O bir kijiji karabady goltuklap alyp girdi. "Ene oglum, sen şuň üstüne ýatarsyň. Ene bir ýatsyjagyň bolar. Anha bu bolsa düşegiň bolar." Emma ol oglanyjyk şinnidem gözüni tegeläpçik, "Bünä tanyş tama, dugurlaky nagyşly şkafy, sannyga, alaýda Sabreze aýratyn mümkürlük güle teredip durýardy. Onyan Sabreze käfäni gaýmakdan nolryp getirdi. Ýumşak nan bilen oglanyjyň öňüne goýdy. "Ine oglum, utanmady iýber." Soňra Sabreze kagyň üstüne kökü we kemput döküp oglanyjyň öňüne goýdy. Özem gaýrarak şekilde oturdy. Oglanyjyk ilki kagyň üstünde äkler etdi.
Soňra gözüniň gaýta bilen sabirejat eretdi-de. Owurlayan ýaly edip ilki bir köýken aldy. Soň ýene birini aldy. Ondan soň şeperini uzadyp ýene birini aldy. Ýerlerine köýkeler seredip, ondan birden öz başyna bir tüýsli şahatlykla tesbile gülüp, kagazyň üstüne köýkelen o kemputlaň hemmesini ikewli ýöňüne çekip iýmäge başlady. Atanalar sabır, anha öwrenişek bolsaň inni dilini tapan bolsaň gerek. Hani synynyp gördüýdi. Sabır eze ýuwaşlyk güle gelip oň ýanyna oturdy we şemşäni gaýmakdan doldurup oň agyna tutup berdi. Oğlanjyk sabır ejeňiň ýüzüne gözüni tegelep, şa duruşuna agylzygyny açdy da kellesine gidi. Ondan ol sabır ejer etmesini goýup sesini çykarman, köýek gözüni diýişlemäge we gaýmak owurtlamaga durdy. Ol kemden öwrenişdi. Mümkürlük güle etmesini goýdy. Nahardan doýandan soň senne ýok, menne ýok birden ýerinden turup, nagaşdy şkafyň ýanyna bardy. İlki bir barmazy bilen elläp gördü, sypalaşdyrdy. Agdyny açyp içine gözüni aýlady. Oýnama üçin gözüne ýaraýan zat tapmadyk ýaly, hiç tadalman şkafyň agdyny ýapdy. Soňra şakyrdatmak, güýmenmek üçin ýene näme marka diýen şekilde taş töwrüni gözüne aýlady. Sabir ejat etdi we ýene gelip öz ýerine oturup çay içmäge başlady. Sabir eje egilip ýüzüne seretdi-de ýuwaşlyk bilen, "Oglum, sen adyň näme?" diýip sorady. Oğlanjyk agadyny käseden aýyrman, "Mikola Kalpakly" diýip jogap berdi. "Uy, neneňe deýin. Bine hilat boldy. Uy, munuň adam özi ýalyjak. Mikola Kalpakly. Al munuň adyny bilip goýa işlerini. Kalpakly diýsen Kalpakly. Saçsagadynam firmandyrlar. Buyrulany ýep çykdyr." Hawa ady da özi de ören enaýjy. O Türkmen ady däl, Ukraina ady. Bu zaga Jitomir diýilen ýerden. Atasyny enesini faşistler öldüripdirler diýip atanalar agy düşünürdi. Wahey, eller ketilmişler. Ahtalynha men muny öz enesini küýsem edýäl ederin. Bu zaga Türkmen bolmasa, Türkmen dilini ýerden öwrenirke? Pehey. Çağalar üçin dili öwrenmek kıyyn zatmy? Şäherde 3-4 ay Türkmen şagalarynyň arasyna bagdy bolup, ýeýäm öwrenip gidipdir. Goý kiçijik Mikola, özüniň atasynyň enesiniň öýünde öwrenişden ýörsin. Goý sabir eje bilen atanalar aga. Inni perdensizlik dagyny çekmediler. Inni habary kimden eşit? Habary Mikolanyň öňkü öýlerindäki durmuşyndan eşit. Kiçijik awçy. Mikola Kalpaklyny öz ata-enesi gaty gowurýady. On kakadyna Anton Kalpakly ýa-da ýönüje Anton aga diýerdiler. Kalpakly olan familiýasy. O kalpozyň agas ustaçylygyny ederdi. Ödem ölümün awçydy. Bular Jitomir şäheriniň golaýyna, Teteris derýasynyň boýunyna giň şähralykda ýaşardylar. Oba ulu dälli. Şoň üçin daýganyň hemmesi bir kalpozdydy. Obanyň hemme taamlary iki tany uzun hatara ýerleşip, arasyndan şäher köçeleri ýaly bir köçe geçýärdi. Emma bu köçeň şäher köçelerini tapawdy. Onuň içinde göhört ýaly mehnet sygyrlar. Her biri güý berilen tokly ýaly gadylar sürlenişip gider ýörerdi. Işiň düşüp, şol obanyň içinden geçdiň we baýa war suw içeden gelip, bir gapyny kaksaň. Yakalar ýeňleri ören gözürlük güle bedelen, garamtyl gözleri oýnap durun Ukraina gyýjaga dylgap çykar. Siz oňa kıyın görmeseňiz, jigi maňa bir käze sowuk suw beriň diýersiňiz. Belki sowuk suw içersiňiz, siz bir kezdete utanyp ýylgyrarsyňyz. Ýoksa bolun, suw berseňiz hem bolýar. O gyýy şo wagtyň özüne gözden ýiter. O 2 minut geçip geçmäke kiçik küýdan alyp gelir. Mäň noş bolsun içiň. Siz küýdäni götürip ilki owurtlaňyzdy. El ýaly gaýmak owurduňyz boldur. Siz minnetdarlyk güle küýdäni uzadyp ýoluňyzy urarsyňyz. Emma o gyýjagaz köp wagtlap ýygyňyzdan ýylgyryp seredip durundur. Ine Anton aga şu hili obady. Şu hili adamlaryň arasyna, şu hili kalpozdy ustaçylyk ederdi. Awlardy. Onuň Mikoladan godalam bir gyýjagaz bolup,
Pahirjik uzak ýaşaman ýok bolupdy. Indi ýer heleýin ýaşlarynyň soňuna seredip oturanlary. Şu zagada ulanny. Dogry Mikolanyň ejesi gyýydy gowurýady. Ol ýön kuza gyýdy ölünden soň wah ýene de bir gyýy zagadym bolaýsady. Urjak ýaljak birep, uwanyp bilmedim diýip köp agmyr şekerdi. Emma Anton ağa oňa "Ay goýsana hojaýyn. Ogluň bolsaň orduň" diýerdi. Ende bulan hakykatdan hem oglu boldy. Anton ağa muňa gaty begenni. Oň ogly entek gun ogluzy bäbek kädi. Ol ogluny götürip "Goýjasynga ýakymsy bäbek. Näme kemiş edip aglaýasyň? Men seni awşy edip ýetişdirjek ahir" diýip käýän bolardy. Anton kalpaklynyň ogluny awşy edip ýetişdirjekdi sanady. Mikola 3 ýaşyna ýetende ol ogly üçin agaçdan kitijik tüpeňçik ýetap berdi. Mikola kakasynyň ýafap oňçy reňkläp birin ladynyň nämedigini bilmän ilkon taýak ýaly süýräp ýürürdi. Soň burun kaka oňa "Pehy muňa seretli. Senden bir awçy bolarmy?" diýip käýän boldy. Muň bilen guş tüpeňlenýär. "Ýer, men saňa ýogra düýnüp, oglunyň elinden tutup daşaryk alyp çykdy. Hem garkyllaşyp ýören gazyň arasyna bardy. Tu tark geden bolup, tüpeňiň uzy bilen bir gazyň gapdalyna dürtdi. Gaýlar boýunlaryny doluşyp, moýmullaşyp kaçdylar. Şondan soň Mikolanyň işi gaz kogulamak boldy. Onuň kakasy ýa ejesine ahar wagty Mikolany tapman gözlemäge çyksalar, onu güne wakarlaryň arasyna ýa-da köçede tu tark gedip gaz kogulap ýörini tapardylar. Şondan soň obaň sagajyklary muňa Kidijik awçy diýip at berdiler. Kidijik awçyny gorkudan waka. Kidijik awçy bir gün täze batýan kadyny hem sarıza penjegini geyip aw awlamak, gat tüpeňligini üçin howlyň içine çykdy. Soňky günlerde onuň kakady hemde köp kalgosylar purgunlary münüp bir ýaňa howlukmuşlyk güle gidýärdiler. Ene şo günem edir şeýle boldy. On kakasy başga da köp kalgosylar gün dowmaka purgunlara münüp gitdiler. Mikola da bir şakır şukura oýanyp gaýdyp ýatmady. Mikolanyň ejesi hemde owaň başga ýerleri ýygy-ýygydan üýsüp saşýardylar. Gaty-gaty ýöreşýärdiler. Ösýän barmaklaryny agzlaryň üstüne goýup, geň bir da takyny gürrüň edýärdiler. Soňundan hem gaýgylanan ýaly kelelerini ýakyýardylar. Mikola bu zatlary düşünmeýärdi. Düşünjek bolmaýardy. Ol hemişe ýaly tüpeňjigini süýräp, özünden ulu gazlary garkylladyp kogulap ýürüdi. Birden kahwady. Bir näçe samolyot göründü. Olar gaty-gaty tarlaşyp pesdejikden uçýardylar. Aeroplanlaryň şeýle pesdejikden uçuşyny Mikolanyň birinji gedek görüp durşudy. Olar ýören galmagal bolýan eken. Şo barmany da ýanky aeroplanlar ýürege düşkün ses bilen iňläp aşağı iniler. Hemişe Mikola aeroplan görse begenerdi. Sagazyklar bilen bir ýerek ýygnanyp oňa tomaş ederdi. Emma ol bir gedek gaty gorkdy. Hatta gorkujuny bir durun ýerine butnaman samolyotlar seredip durdy. Soňra ejem çagyraýyn. Goýal bu samolyotlar birden kogsun diýen pikir bilen "Eje, görsene bulary" diýip gaýyrdy. Emma oň sesini eje eşitmedi. Ondan Mikolanyň ejesine gaharlanyp aglasy geldi. Ol gahar bilen ýerinden bir ketejik alyp ony samolyotlar taraplandy. Emma şo wagt ýakynly bir ýerden uly gümmülleşdirdi. Mikola muň ýaly gümmüllüleri olaram bir kedek eşitip dürün, beýle gorkmandy. Bu gedek gümmüllü gaty erbet boldy. Muňam sebäbini ol özüniň ketekligininden gördü. Çünki bu gedek uly tozan turdy, ýer sarsdy. Mikolaň özü mikilli. Tamryň ýapyşgeleri şakyrdaşyp dögüldi. Gazlar boýunlaryny süýündürüşip, gaty-gaty garkyllaşyp kaçdylar. Ýüzleriniň gurunda aň-taň bolup ýatan Mikolany depelep geçdiler. Mikola gaty gorkdy. Onuň gaty gyýgyryp aglasy geldi. Ondan Mikolanyň gaty gahar gelip birden bokurdogyna sygdygyndan gyýgyrdy da aglady. Ýerinden turup öýe gaçmakçy, hem ejesine ýegenmekçi boldy. Emma şo iki arada samolyotlar ýene iňläp aşağı indiler. Bir zatlar erbet patyrdady, ýere şabardap döküldi. Mikola ýene örenem gaty gorkdy. Ol ýaşly gözlerini aeroplanlara tegelep, bar güýji bilen sırlap aglady. "Eje!
Olar sesi bile gorkup gaçyrjak boldy. Emma kizicik Mikola şunça gata gıygırsa da ol äpet bir alar muň sesini eşitmedi. Ondan Mikola şo yıkılan yerinde tüpeňiňi hem taşlap gıygırıp öýlerini tarap kaçtı. Gapynyň agzyna ýetenine ol öňküsinden hem gaty gorkupdy. Gara tüssü tamyň gapysyndan goý epişkelerinin zogdurup çykýady. Ýarnyň aýylgany ştar gazgylt dilleri ondan munna sabrap ýokurykda daýady. Kicicik Mikola ikel jagady bilen galpaklaryny penjelep tutdy, öňküsinden hem gaty gıygyrdy. Onuň tüssä demigip köçe tarap kaçtı. Ol köçe çykandan soň geň galyp töweregini heretdi. Aglamasyny goýdy. Aýarlar go çağılara gıygyrşyp bir tarapa ylgyýadylar. Tygyrlar moğlaşyp başga bir tarapa gaçýady. Hemme ýerde tamyň üstünden ullokan otlar çykýar. Köçe tüssüden dolupdyr. Bir aýal eller aýaklary zansyz ýaly sallanyşyp ýatan şagatyny bagyryna basyp janysyz sesi bilen aýrlýar. Mikola gaty geň galdy. Ondan ol gapdalyna seredip ejetini gördü. Başga ýerler gıygyrşyp kaçty. Muň ejeti arkaň düşüp ýatyr. Mikola ilki ejetinden öýkelecek boldy. Emma näme üçin oňa ýüregi tap getirmän algap ejetiniň ýanyna berdi. Görse ejetiniň saçlary gököýne öl bolupdyr. Onuň ýüzüne bir tüýsli garamtyl gyzyl suw gatap galypdyr. Mikolaň ýüregi agdy. Ol hamsyp "Eje, tur" diýip gıygyrdy. Emma ejeti şo bir boluşuna gymyrlaman ýatyrdy. Gaýtam öňkü gatan ganlaryň üstünden çalaja bulra täzeden gyzyl suw syrykmaga başlady. Mikolanyň göwnüne gaty gıygyrsaň ejeň turur diýen ýaly boldy. Şoň üçin ömür bokurdygyna sygdygyndan gıýgyryp "Tur diýen" diýip aglady. Emma ejeti onda da turmady. Gaýtam onuň ýüzünden ýene de gan akmaga başlady. Mikola janysyz gıýgyryp aşağı oturdy. Eli bilen ejetiniň kelletini gymyldatjak boldy. Eli gan boldy. Şondan soň Mikola erbet bir zat duýan ýaly bir ejetiniň ýüzüne bir de köçede ylgaşyp barýan adamlar seredip aglamaga oturdy. Şo wagt bir adam ýoldan soňup Mikolanyň ýanyna geldi. Bir diýdiniň üstüne çöküp eli bilen Mikolanyň ejetiniň eňeginden galdyryp gördü. Näme üçindir kelletini ýaýkady. Hem ýuwaşlyk bilen Mikolanyň ýüzüne bakyp, "Oglum, aglama" diýdi. Mikola oň näme üçin beýle diýenini düşünmän mölerlip seretdi. Ondan ol adam ýerinden turdy. Mikolany göterip geçip barýan pyrgonyň biriniň üstüne taşlady. Mikola ýene düşünmedi. Emma pyrgonyň gitdiçe ejetiniň daşdy galýanyny görenden soň ejetine tarap erini uzatyp "Ejem galy" diýip gıýgyrdy. Arabadan düşüp golupdy dedi. Emma muny goýbermediler. "Men ejeme gitjek" diýip aglady. Onu da goýbermediler. Pyrgun gaty tigirlenni. Ilgaşyp barýan aýarlaň we şagalaň hemmesinden uzur üstüni yaryn bilen tüsse basyp ýatan oba uzakda galdy. Soňra da gözden ýitdi. Inni näme aglamaly? Kicik awşy täze ýagdaýa tiýdi görünüşdi. Inni ýere düşelen hallarym, nagyşlaşkapym, sabirejede onu geň galdyrmaýady. Ýönel başga bir zat bile hiç oňşup bilmedi. Onuň awawlama üçin bazardan ýürüýte sardyryp getiren tüpeňi beýlerek gorup gidip barýady. Bir ýerlerde howlyň içini doldurup ýören gazlar ýokdy. Towuk bawulyn ýöne olaň hemmesi akylsy eken. Ora üren gaçak. Horallar bolsa ýaman gaharjandy. Mikolaýyn towuklara onun meşädim ýetmäke olar ýem heşerlenişip gaçyp guraýardylar. Diňe bir gadyl horaz ganatlaryny güberdip batly gıýgyryp gaşşagyny ýa topuljagyny bilmän durýady. Inni näetmeli? Awaglamak ýokman gerek. Ahyr Mikola şo gadyl horazy awlamak ýüregine dugdy. Ol tüpeňjügini eline alyp towuklaryň üstüne oturdy. Towuklar gıýkylyklaşyp dyýyr pytrak boldylar. Emma gadyl horazy gaçman, haýwat bilen gıýgyrdy. Ganatlaryny kakışdyrdy. Mikola onuň haýwatyndan gorkman, ýüzüniň uğruna onuň üstüne topulany bilen ýanky horaz ala dendire turdup Mikolanyň üstüne towusdy. Mikola bu horazdan çala gorkmady. Tasol ýelinde tüpeňini taşlap aglapdy.
Emma awsulugy ýadyna düşüp tüpeňini süýräp gaçdy. Gyzyl horaz ýeňen nyndyýondan soň ýene-de gaty-gaty gyýgyryp, ganatlaryny patyrdadyp ýeter ýetmek kogdy. Kijizik awsy öňküsünden gaty gaçdy. O ýerine garaman, şakırdap öýe girdi-de epişgeden teredip gördü. Gyzyl horaz gapynyň ýanyna boýuny tutup, kellerden sararagada gyşyrdyp, garawullap durdy. Mikola şogun gorkuzygyna tä awşamasyny öýden çykyp bilmedi. Indi näme maglumy? Gaz ýok, towuklar gaçdy. Gyzyl horazym gaty gaharjaň. Kijizik awsy üdüm diýilýän-de birinji gedek şüýerde ýyp gördü. Üdüm onuň agzyna gaz etinden tüýji görünni. Şoň şüýnem ol mundan beýlek üdüm aglymak ýüregine dugdy. Çünkü üdüm birinizden gaty süýji, ikinizden ol akylly, towuklar ýaly gaçmýar. Şoň şüýnem ol her gün ezefi sabrece bilen baga çykyp bir bedire üdüm aglap gelerdi. Emma Mikola birin şagalaryny gaty galady. Türkmen şagalary Mikolany gowy görýärdiler. Alaýta da munyň türkmençe gepleşini eşitjek bolup, oň ýanyny aýyrmazdylar. Olar mundan "Sen adyň näme?" diýip soranlaryna ol "Senin adyň Mikola" diýip jogap bererdi. Muňa şagalar hedil edip zykyrdaşyp gülerdiler. Mikola da gülerdi. Şagalaň arasynda oň iň ýörgün nady galpaklady. Mikola şagalarly oýnamagy gaty görýärdi. Hatta ol nahary oturun wagtam daşardan şagalaň "Galpakly, gel oýnaly" diýen tezini eşitenden o derrew garynzygyny tipan bolup "Kaka, men doýdum" diýerdi. Atanalar agurdy "Ýok oglum, entek iyi. Oyun her gaçan tapylar. Onha men şagalara soňrak geliň diýip tabşyra ýerine ýerdi. Ýaltyn man şagalaň ýanyna çykyp "Şagalar, siz entek galpakladar bermeň. Ol häzir nahary. Soňra özüm ony siziň ýanyňyza iýberä ýerin" diýip şagalara gaýtarardy. Sabrece oğluny näçe gowy görüp, ony ýanydan aýyrmajak bolup, şunça zan çekdi. Oğluny şagalar bagyna bermeli boldy. Ýönem Mikolanyň öýüne gidip bagdaky şagalaň ýanydan aýrylmaýardy. Şondan soň Sabreceňiň özüm baga işlemäge girmeli boldy. Goý Mikola berdi, üzüm aglusyny ýörsün. Goýa şagalar bagyna gülüşip oýnaşyp gelsin ýörsün. Indi habary kimden eşit? Habary Anton agadan eşit. Aýralyk dagy. Uruşun äpet ýanyny ummasyz deňiziň tolkuny ýaly mewzurup ýakynlaşýardy. Kalhosur yetişdiklerinin buğdayı tezirek yığmakçı olurlar. Kijizik awsynyň şo gorkonyny on kakady we başga kalhosuru ora gurmagy gitdiler. Emma boglun desseler, üýşüren harmanlar meýdanyna galdy. Gün orta şaglardy. Birden ka onna munna gümpüllü turdy. Oğulun üstünde tozan gopdy. Desseler bulut ýaly bolup asmany göterildi. Uzakdan atyşyk we gyýkyl geçdirildi. Adamlar öýlerine ýetişmek, obada galan şaga şuwalarynyň hallaryny habar almak üçin kim purgunly, kim piýada oba tarap ýeňdiler. Daýhanlar obaň gyrasyndan gelenlerini olan gahardan we gorkudan ýaňa gözleri hanasynyň çykaýyn diýdi. Hetdiň gördi obaň içine gir. Yaraly hyrlar. Arkada bişen atlar, itler, ganaty ýanan gazlar, gözler ýok ýaly molaşyp çyňtaşyp, düşsäň içinden dadanaklaşyp çykýarlardy. Ýüzleriniň uğruna duş ýerenleriň hemmesini baskylap, meýdan tarap okturýardylar. Bütün obanyň üstüni tüsde bilen ýalyn böräpdir. Anton aga obaň gyrasyna gelenden purgundan tozup düşdi-de, düşsäň içine gözden ýetdi. Ol öz öýüniň deňine ýetenni, öýü şakırdap aşağı çökdi. Naryn şýalyny lowlap asmany göterildi. Anton aga Kägin mernin ýaly öz howlusynyň içine kürsep girdi. Howlunyň içinde ne aýary ne gowly hiç kim ýokdy. Öýü içiniň ähli goşgolaň bilen ýanýa. Şolaň arasy bilen arman onuň aýut pöňüm ýanypdyr. Ähtimal. Ýok. Öýüň içinde olaň näme işi bar? O zatlar pikirine gelenni. Adamyň ýüregi ýaly bilemejekmi? Ýok, olar kaçanlar. Öýüň ýöwseleň ýanyp durany görmekden aýrylgan ştat barmy? Emma häzir bir öý. Bir ýalyn Anton aganyň gözüne diýilmedi. Şu mahal onuň ogly bilen aýalyndan bir habarjyk eşdiläýdi. Onuň öý dagy näme? Men Mikola awsudyr. Ol köpeýde oturuşdyrlar. Şu ýyly mulaýym pikiri kellesine geleni bilen Anton agam göwün giňen ýaly boldy. Ýüzi aşyryn ýaly boldy.
Ol derrew güne bakarlaryň we Mekke joganyň arasyna nokturly. Ol köp gözlemeli bolmady. Güne bakarlaryň arasyna girenne. Kiçijik aw şüýüň tüpeňini tapdy. Anton aga ozaga tüpeňi emaý bile göterdi. Wagt öz ogluny tapan ýaly. Egilip onu salaja owşady. Kellesine dolan aýrygyn spikerleri kowmak üçin öz göwünni öz allanlygyny peýda bilip bu kurdona sygdygynyny gaýgyrdy. Men oglum diýeri, adamlar, dostlar, size diýen, eşdiň, men Mikolam diýeri. Emma muňa jogap beren bolmady. Ol öz sesinden özü gorkdy. Aýrygyn spikerler ýelçekmeýän kellesine doldy. Ýüregi synasyny ýaryp, daşyny sıkaydym diýerdi. Soňra ol tanyş bir zat görünýär aşağı geldi. Anha, Mikolanyň hel jagadlarynyň eýdi. O ýykylypdyr. Dogry ýykylypdyr. Emma gan ýok. Anton aga dälirän ýaly bolup, ýene-de aýrygyn spikerleri ýödünin kowmak üçin gözüni ýerden aýyrmady. Eşdiň. Hani kimma? Gelin. Gan ýok. Ynanyň gan ýok diýip gaýyrdy. Moňa ýene-de hiç kim jogap bermedi. Soň Anton aga aýrygyn spikerlerden gaçýan ýaly. Tüpeňi bagyryna batyp köçe tarap ylgap gitdi. Anton kalpakly. Köçe çykyp, hani ýyl näme diýäkä diýen pikir bilen iki ýanyny gözaýlamaga başlady. Görse onuň meşädim gaptaryna bir aýal arkan düşüp süýünüp ýatyr. Anton agam gözleri gaşynyň astyna girip gitdi. Bir garadan ürkýän at ýaly böwür berip gözüni şoňdan aýyrman tiýip ýörep baraýdy. Öz aýaly bolup çykajak ýaly ýuwaş-ýuwaş ýörep bardy. Ol ýakyn barandan soň dik duran ýerinden özüni aşağı goýberdi. Emaý bilen elini oň boýunyň aşagyndan salyp kellesini götürdi. Çağalar, bir yatan aýalyň kimdigi ýadyňyzdadyr. O kiçijik awşyň ejetidir. Mikola onu oýadyp bilmän, şo duruşyny galyryp gitmäge mejbur bolupdy. Anton aga ýuwaşlyk bilen maňlygyny owşap kellesini ýerde goýdy. We bütün mehri söýgüsi bilen oň eýýäm göwürün ýüzüne seredip gatrak geplemäge dözmän. Emma soramy ýerul gasaplap. Büýä sen. Hani Mikola diýip pişirdi. Anton aga ýara üçin tapandady bir palta boldy. Ol paltany guşogyna gysyryp, owaň bir çetine oturdy. Onuň hyýaly, owaň ýanyndan ilki geçen faşisti paltalap öldürmekçidi. İlkinji başagaýlykdan soň ýöňüň dürsen kalhoşlar ýuwaş-ýuwaşdan oň töweregine ýananlar. Olar Anton aganyň bir pikirini ýalňyş tapdylar. Sen bizaga küle paltaň bilen Anton bir faşistem öldürip bilmersiň. Gaýtam ogluň da aýalyň da ganyny alyp bilmän. Özüňem armanyny jölersiň. Partizanlyk etmek gerek. Bir ýaragym tapars, gan dergine gan, can dergine canyn tapars diýdiler. Partizanlar tokoy etdiler. Gadatly waka. Aradan 4 ýyl wagt geçdi. O döwrüň içinde Jitomir partizanlary en semimiň nemis faşistlerini göre dikdiler. En semi eşelony ýykdylar. Öz oglaryny şäherlerine azat etdiler. Ahyryna da gahrman Gyzyl goşun bilen birlikde Berliniň üstünde Gyzyl baýdagam dikdiler. Anton aga oglunyň we aýalynyň gany üçin näçe faşist öldürenliginiň sanyna mitirdi. Emma onu da oň ýüregi sowamaýady. Göwüne ýynjylmaýady. Onuň gahary şeýle uludy. Kalhoşlar ýuwaş-ýuwaşdan owaýa ýylanýdylar. Kimiň öýü abat galan bolsa öýüne girdi. Öýsüler wagtlança kümejik gazandylar. Anton agady öz öň kowrusynyň içinde kümejik edildi. Täzen kalhoş guruldy. Her kim kemden öň künnünim gowy edini vurdy. Emma Anton aganyň öý bilenem, öýsüle bilenem işi ýokdy. Ol günnüzüne tä agşama şenni diýinman ussoçylyk ederdi. İş bolda köpdi. Gejetine bolsa Mikolanyň ady bilen uklap, Mikolanyň ady bilenem oýanardy. Bir akşam işden soň
Öz ýaly orta ýaşly bir näçe kalgoşy Anton agaň kümesiniň ýanyna geldi. Anton, hani bäri syk diýip gyýgyrdy. Anton kalpakly daş çykdy. Hani Anton tiz bol geýin. Bugün kluba kino gelipdir diýerler. Onu gidip göräýmek ýagşy iş bolar. Adamlar siz barın görün. Nesip etsin. Emma maňa azar bermäň. Indi men kinoma motordy, teatrymam. Diýip Anton garşylyk görkezdi. Ýok Anton, biz seni hökman alyp gitmek üçin geldik. Sebäbi şu gelen mehanik ýany bilen bir hatçak adam getiripdir. Biz şu hatokal. Sen ýygyňdan gelmegi maslahat bildik. O karny sana anha alyp kalboşlaň biri oltuğundan bir kecicik buksany çıkaryp uzatdy. Bu hat kimden gelen? Kime gelen diýip sorady. Muny muallimyň ogly, klubyň müdürine beripdir. Şol artist oglundanmy? Hawa. Oňa özüm kino ugruna işleýän uğraşamely. Ýazyşyna görä, o bir kinony gathalapdyr. Asyl munyň adyna urtamaşet zadyrydyr. Telim muny ýygyna düşüp, şunu ýörüýti berýän. Anton agan zorlap ekidin görün, ekidin. O muny hukman görsün diýip bir sargapdyr. Anton aga hatyň ýüzüne seredip ýygyna gaýtardy. Ay adamlar, zadylam bolsa zadysym bolsa, men kän höwesem ýok. Siz görüňde soň maňa gurrun beräýin. Kalpoşyr onu erkine goýmadylar. Ýok Anton, sen munyň adamyň pisini oturjak zat däl. Senin hasana seni terki dünýä boljak görjek. Öýüňi düzet, aýalal. Anha bir bökçökläp durun ogul bolar görün. Saglyk bolsa adyna Mikola goýaýar. Peýde göli muňa seretdiler. Ýar hany tiz bolyp onu zorlap genýer alyp gaýtdylar. Klub täze salynan zaýdy. Çağırynte kowa garalmaka zagyrdaşyp iňüňdäki orunda ýelediler. Anton öz ýoldaşlary bilen gyrada bir ýerde oturdy. Seans başlandy. Ekranyň ýüzünde Türkmen kino jurnal diýen ýazgy peýda boldy. Soňra Anton üçin düýbünden näme tanış görnüşler, geň obery görünýär. Ine bir ýerde eginleri bir tüýsli Ukrainadan kamýeňleşip bolmadyk doňlyjy. Başlary goýun dersinden tikilen akly garal telpekliji oglanlar. Tahyýalyja gyýjagalar oýnaşyp ýörler. Çağalar bagy bulry semellip Anton aga ýöňçiniň pikirlerini. Şo wagtda da direktor gurlap boldy. Mary oblasty boýunça iň görüleri çağalar bagy. Bir ýerde çağalan wagty ören hoş hem medeniýetli geçýär. Olar oýun we aýdym görünýärler. Ekranyna oýnaşyp aýdym aýdyşyp ýören çağalar görünýär. Direktor ýene söýlýär. Büýül. Ine 7 ýaşyny dolduran çağalar bagdan mektebe geçirilýär. Olaryň arasy bilen Ukraina oglany. Ata-enesi düşmanyň elinden ölen. Emma Mary oblastyna ýödüniň täze ata-enesini tapan Mikola Kalpakly hem bugün mektebe gidýär. Klubyň içinde ul gopun turdy. Ekranyň ýüzünde bolsa aýagy garýadyklyjy, ýegini gyrmyzy doganly baş ak telpekli, ýylgyryp turan bir oglanyk görünýär. Zalyň içinde gopun ýöňküden güýçlerini. El sarp ýan kim, ýer dep ýan kim, çağalar Anton aga diýip ulular, Anton Kalpakly diýip gyýrşýardylar. Anton aga boldy. Kime näme diýjegini, ýa ulu şowgyna goşuljagyny goşulmajagyny bilmän bir tüýsli aljyrady. Bolup durýan zatlaň oýun nuguny şanlygyna aňşyrman bokurda tutuldy. Ahyryn gyssanjyna mehanik sakla görüýün diýip gyýgyrdy. Ekrana bakmam, Mikola, dur oğlum, Mikola diýip gyýgyrdy. Mehanik bir galmagal eşitsedi, oň sebäbini bilmedi. Gaýtamol, beýip owan adamlar kinony gaty gowurýar ekenler diýip pikir etdi. Hem ha şowhunrak goldynyp, ha tam saltyrap goýberdi. Anton aga gözüni ekranyna aýyrman, sakla, adamlar sakla diýin, goý gelsin bärik diýip garanky duýulan gyýgyryp zalyň içini keti doldurýardy. Emma onu ýança ogul gözden gitdi. Bütünlüğü başga zatlar görünüp başlady. Oturan tamaşaçylar soň käýe ýerde gülüşýärdiler, käýe ýerde el sarpyşýardylar. Şoň ýaly wagtlarda Anton aga gözlerini wagdyny giň açyp bir dikkati bilen ekrany seredýärdi. Emma ogulyny görüp bilmeýärdi. Anton aga näme etjegini bilmän, birden oturmaga
Ýüregi takat etmän, nirdigini öden bilmän, emma gat howlup, zöwwe ýerine turýardy. Emma ýollaşlary synanyň çekip oturýardylar. Munyň ýaly wagtda oň göwünne ýalnys ömür gutarmazak ýalyp görünýärdi. Gastanjana derleýärdi. Berden käde pikir ýetgäp, belki men oglumy ýene görerin. Munun gowy nirä çek diýip oýlanýardy. Behil wagtda onun gözüne bütün film öz oglu hakyna ýaly. Ekranyň ýüzünde şonun başga adamy ýüzü görünmeýärdi. Anton aganyň şu ýyly bolup pikiri salşanny o ýerinden turup gitjek bolýardy. Sen nire Anton? Mehanyň ýanyna. Howlukmy? Ana kino oturup adamlar dagaşandan soň bileze baraýar diýip ýollaşlary onu köşeşdirýärdiler. Seans gutorundan soň Anton aga derrew mehanyň ýanyna barmakçy boldy. Emma ululy kişi adamlar munyň daşyny gabap her kim öýçe gutlaýardy. Kimi guzoklaýardy, kimi elini gysýardy. Hatda boýundan guzoklap, atylyp duranlar hem bardy. Anton aga zordan ýenýäli olaň arasyndan sırpyp mehanyň ýanyna algap berdi. Mehanik bolsa, eýem goşgolumny maşynyň üstüne ýükläp uramakçy bolup duran eken. Anton aga şunço ýetişäýänine gaty begenip maşynyň ýanyna mehany uzoklap tutdy. Sorajoklardan ýadynyň çykardymy? Ya asly näme sorajagyny bilmeýänmi? Bir tüýüzli sakanyp durdy. Duýdanty uly şatlyk adam alzyrady ýa. Alzyrýanyň bolsa uğursuz soralar köp bolýar. Ene Anton aga da iki elini mehanyň iki eliniň üstüne goýup, "Oglum, sen şu görkeden zatlaň şunmy ýa oýunmy?" diýip sorady. Mehanyk onu sorajak bolýan zadyna düşünmedi. O nähili? Elbetde şun. Yalan nady görkezip bolmady ahyry. Ýok oglum, sen düşün. Sen şu gün men 4 ýyl mundan ozal ýitiren oglumy görkezdiň. Ýaňy gördüňmi? Mikola kalpakly diýen bir oglan ýylgyryp durdy. Gördüň gerek? Ha, o gördüm. Gören bolsaň, şol artistmi ýa men öz oglummy? Eger sen Mikola kalpakly diýen ogluň bar boldy, şol sen hut öz oglundur. Çünki jurnalda artistler oýnamaýar. Wait. Anha inanmasaň milletden soraşay. Şo men oglumdur. Anha meňem familiýam kalpakly ahyryn diýip Anton aga dokumentlerini çykarmakçy boldy. Töwerekde diňläp duran kalpakçylar Anton agaň halis alzyrap duranyny bilseler-de, oň halyna duýgudaşlyk edip, goý keýpden çyksyn diýen pikir bilen ýöne ýylgyryp seredip durdular. Mehanyk görmejek boldy. Anton aga onu öz dokumentlerini zorlap diýen görkezdi. Innan ýasyň gerek? Anan ýanynan. Ýöne sene munan ay. Şol oglan sen hut öz oglundur. Anton aga mehanyk puto guzoklap oň iki ýanagyndan mowşady. Inni barsam, oglumy özüme bererlermi? Ýokman bererler. Anton aga mehanyk ýene bir gerek mowşap, guş ýal uçup öýüne gaýtdy. Men ýokman şawşam gözüni uraryn. Anton aga derrew öýüne gelip çyrany ýakdy. Oturman, ýol şaýyn tutmak gyle boldy. Maroblasty diýen söz oň gulagyna gitmeýärdi. Maroblasty. Be Maroblasty diýilýän ýer nerede? Ol köp pikirlerini. Emma hiç ýalyny galyp bilmedi. On derwasty. Enni men o ýurdy nerden taparkam? Nereden salgalarkam? Men ahyry ýaňy mehanykdan şonu sorajakdymla. Anton aga pikirlenip baska galyp oturka. Birdenke obudaky geografiýa moglum ýadyna düşdi. Anton aga begenjinden şo biler diýip seslendi. Ol ýokman biler. Onu da ingan saat ýoldan salyp berer. Anton aga dadardap öýünden çykdy-da. Benim moglumyň öýüne bakalgady. O ýerde moglumyň aýalymyň bugün diýen şunu bolan üçin şo ýertirki şähere gidişi näme bolup beýlegilerini bilmedik diýip jogap berdi. Anton agaň lap keç bolup ýerine gaýtdy. Köçede okuwçy ýaşlar aýdym aýryşyp gedýärdiler. Ene şularyň bilýänleri göli ýöne diýip Anton aga şagardan sormak ijab etjek boldy. Emma o şagardan ýanyna ýetmäke Apollon çaduş geldi. Ol adam öz ady bilen atasynyň adyny bile tutup ýödlenmeseň gat halamazdy. Şoň üçin hemme kişi oňa Apollon diýerdi. Apollon üçin belli işleyen yerem ýokdy. Kemalli bilýän adam ýokdy. Emma öli ol özüni gaty bilýänlerden saýýardy. Hiç kime göwün ýetmezdi. Berlin işi halamazdy. Emma haýsy işin başyna oturdy-da,
Öňürmeýän üçin onu aýyrmaly bolýardy. Her niçikde bolsa Anton ağa oňa ýylanmakçy boldy. Ha, dostum Apollon, saglyk Sagılykdyr Anton ağa. Gutlama ruhsat beriň. Bir hoş habaram eşdip siňiz diýip eşitdik. Ay sag bol Apollon. Şeýle bir zat bar. Ýöne sen maňa han ýol salywer. Bir Mary oblastı diýilýän ýer nirede bolar. Onuň dogry ýol nähil tapmaly? Apollon elini maňlaýyna goýup alkymyny ýokurrak galdyrdy. O gözlerini gaşlaryny tutup çoň pikir etdi. Esli wagt geçenden soň elini maňlaýyndan aýryp ören kıyındaly diňe bir ýol oýlap tapan ýar şekilinde. Tapdym Anton ağa diýip sesine bat berdi. Mary oblasty Hytaýyň Edil orta arasynyň aňyr çetindedir. Ýagny şunuň otla menip Asiýa, ýagny Afrika barsaň. Hytaý diýenler Edil 5 hädimlik ýerdedir. Şo ýere baryp Mary ASR-ne nirede diýip sorasaňyz, anha diýip aýdaýarlar. Anton ağa şuňa güljegini gaharlanjagyny bilmedi. Ony ýansa göli başga bir adam Anton ağaň dereni hezil edip zykırdap güldü. Anton ağa garankyda gülkü çykan tarapa seredip velosipedine söýenip duran geografiýa mugallimini gördü. Anton ağa ýa sora ulan Apollon şu ýüzlenen wagty ol bu sora geçdip sorulýanyň Apollon işdigini bilip ýoşlyk güle buluň ýanyna gelipdi. O Apollonyň jogabyna sabyrsyzlyk bilen garaşyp durdy. Ahyrym jogaby eşdip güle tas ýykalypdy. Ol Hytaýyň Edil orta arasynyň aňyr çetinemi diýip gaýtalatda ýene de güldü. Apollon oňa gaharly, göwün ýetmezlik, ulumsuluk bilen seretdi. Bir zat samyrdap, garankyň içine gözüni ýitip gitdi. Oň hawa diýenni de, ýok diýenni de düşünip bolmady. Anton ağa da kellesini ýakap güldü. Mugallim şu filmiň öz jurnaly bilen ýörüte iýerlendiginden habardardygyny aýtdy. O Anton ağanyň eýem ýol şaýyn tutanlygyny görüp ýol salyp berdi. Mary oblasty Anton ağa, Türkmenistanlydyr. Aşgabat diýip eşitipmidin? Ene şo şähere barsaň, Maryny tapardyň. Sen Hytaýa da barmy, Afrikada barmy? Moskwaň sürün gönü Türkmenistanyň ide gidiber. Ya eger isleseň Bakuň üstünden gitmek bolar. Düşündüm dostum, sag bol. Görýän göli Jitomirde otlyň biline basaýsaň, bir baş mardan çykaýsaň boljak o. Ay gönü bir baş barmasaňyz da birden artyk düşüp binmeli bolmarsyňyz. Anton ağa oň bile gadarly goşlaşyp öýüne gaýtdy. İki ata we dawaly çaga. Atanalar ağa piriniň o ýan bir ýanyna seredip ýola çykmak üçin eşegine garaşyp oturdy. Eşeg bolsa her gün ertir kıyaly Mikola galpakly ýapdyn toýakmak üçin alyp gidipdi. Mikola eşek minmege görýärdi. Olany tow kowlamasyny, üzüm tüpeňlemesini bir ýem taşlapdy. Hatda inni ýekawrak oglanlar oňa "Sen kijikken üzüm aglardyň" diýseler, ol utanjaň ýylgyrardy. Ene şo günem galpakly ýerden turup eşegi ahyra ýanady da darmaşyp üstüne minip, ondan goňuşlarynyň öýleriniň ýanyna baryp "Meret, aman, ýörüň" diýip gaýgyrdy. Muň sesi çykany bilen bir näçe oglan öýlerinden dadanaklaşyp çykdy. Olara meşeklerini atlanyp, ýaba tarap öň bayragy goýberdiler. Atanalar oň ýerinden "Oglum köpeglenmegin" diýip gaýgyrýansa, çagalara gyýkyryklaşyp eýýäm arany epeklaşypdylar. Atanalar ağa Mikola gelýänse oňa güýmenli, garaşmaly boldy. Ene şo wagt tamyň şunkyndan öwrülip 3 tane adam geldi. Olaň daşky typatlaryna görä bir türkmen gullukçudy. İkincisini atanalar ağa tanap bilmedi. Üçüncüsü bolsa Owa Sowet ispalkomynyň başlygydy. Ony ýansa olaryň biri arasda türkmenleri bilen "Salam atanalar ağa" diýip gelip görüşdi. Beýleki türkmençe salamlaşyp golup gaty kynçylyk bilen "Salam" diýdi. Oğlum gelip görüşdü. "Wa aleykumessalam" diýip atanalar ağa güler ýüz bilen elleşip olary gownaçyk güle garşaldy. Owa Sowet ispalkomynyň başlygy ýylgyrjak bolup öýdüne zor edip "Atanalar ağa, kabul edin. Şu adamlar size mihmançylyk gelipdirler" diýdi. Mirab ağa bir söz eşitenden emay bile sakkan typalady da gelenleň ýüzüne ýamaşkanyň hyn edip seretdi. Raýtdy, Türkmenistana zordan geplecek bolýany putu hyn etdi.
Ol bedeni sagdyn. Semize ýakyn orta boýly, saçlarynyň etegi agyryn, gara ýagly adamdy. Ol adamyň gözi bilen burnuny görenden atanalar agan şuňy gowşap gitdi. Sakkalynyň uzuny işledi. We şo häziriň özünde de gapyny ikirlen açyp, "Giýirin, gadyrly mehmanlar" diýip ýüzlendi. Atanalar aga obanyň içinden bir näme tanyş adam geçdi. Oň ýürüýüşine ýa gepleşeni seredip, "Sen äýnim heran Hasanym bolsaň. Ama şolardan soň, ýa ak ýutuplardan soň" diýip sakurdy. Oň ýalňyşýan wagty at bolardy. Şoň şenem atanalar aga bir näme tanyş derre tanady. Ol ütgeşikde 45 ýaşan Mikolady. Hawa, ol Anton agady. Atanalar aga öýe girip, "Habar bay, hani mehmanlary çaýly" diýip aýtdy. Mehmanlar töýerde halyň üstüne oturdup, öýde aşagyraqda keşäň üstüne oturdy. Fabrije çaý gaýnatmak üçin çykyp gitdi. Her kim gürrüň näme hakdy we näme hili başlamalygyny orun tapman damy götürdi. Diňe ýapyşgan güdünni, näme üçindir gahar bilen kellesini aýna urup, şonu döwüp geçmekçi bolýan fakar fiňegiň wagyrdygynyň maşgat eşdilmeýärdi. Şo wagt gapy tarka açylyp, Mikola böküp içerik girdi. Onuň görünmädine Anton agan şahatlykly gözler Abbasy ýaly ýallarady. Agdaçyldy. Ol hut 20 ýaşly ýigit ýaly we ýerinden turup Ukrainçalap, "Balam, oğulcugum, Mikola" diýip ony uzagyna ysdy. Onuň kelletinden, ýüzünden ýygyny oňşamaga başlady. Atanalar aga çymmak bolup Mikola terediýärdi. Owa Sowet isparkomunyň başlygy bilen şäherden gelen wekil çymgydyl bolup atanalar aga terediýärdiler. Mikola beni tanış adamın dilini düşünmedi. Alayta da onun näme üçin beýle gowurýanyny düşünmedi. Şoň şenem ol tonjaň ýylgyryp, oň bir guzoklan ellerini aýryp tapmak gerek boldy. Ol näme tanış dynman Mikola bir zatlar diýýärdi. Oň ýüzüni gözüni typalaýardy. Guzogyny ysýardy. Emma Mikola bir agdam düşünmän, ahyr oň elinden tapdy we gelip atanalar agan dyýdyň üstüne oturdy. Anton aga oğlunun tanamaýanyny görüp aňtaň bolup galdy. Öýüň içine ýene ümsümlügiň aralaşanyny bilen, äpşigidäk sakar tiňek, oňa gözüň üstüne burnuň bar diýen adam bolmady, öýüni götürüp ýapyşga urmagy. Oýunky dönem beter aly wagt etmäge durdy. Anton aga ýugoşlyk güle gelip Mikolaň ýanyna turdy. Şäherden gelen wekile garap bir zat aýtdy. Wekil howluk manjysynyň papirosyny çykaryp orta taşlady. Öýde bir ýerine alyp ýerine gysdyrdy. O şoň ýaly sabırlyk bilen otu çöpüni çykaryp, papirosyny otlady we agdynyň tüsüni näme üçindir diýip ýokaruflap gurrunga başlady. Atanalar aga, "Biz ýeň şün gatrak degäjek bir habarly geldik. Belki özüň meýem aňsaňyz aňansyňyz." Anton aga bir gepleýäniň ýüzüne, bir atanalar agan ýüzüne seretmäge başlady. Owa Sowet isparkomunyň başlygy agyr göwresini gowsunduryp, jüwesinden şakkyny çykardy. Odur maşakdan ketirenlik üçin eti gyzaryp duran darnaklarynyň uzuny ýonmaga oturdy. Atanalar aga bolsa, sakkalyny typalap, daşynyň göräýmek ören arkaýnyk güle diňleýärdi. "Hawa, siz 3-4 ýyl mundan ozal. Ören bir asylly iş başladyňyz. Ýagny şäherdäki şagyr bagynyň Mikola Kalpakly diýen bir ogluny özüňize perdent edinmek üçin alyp geldiňiz. Olamyň ha, ine töweleme mektebe gatnap ýören oglun bolupdyr. İyi dedipsiňiz, ululdypsyňyz. Hawa bir ören gowy iş. Siziň görülýäňize ýerip kän adamlar atasy enesi şagylary perdent edinler. Ýöne gülün. Anha şo turun ýollaş Anton Semyonowyç Kalpakly. Siziň ogluňyz Mikola Kalpaklynyň kakasydyr. Mikola Kalpakly. Şöýleri eşdenden soň bir tüýüstü zatlar oň ýadyna düşýek boldy. Yan taamlar, tüssü, ejesi, pırgun. Bulon hemmeti düşýär bolup kelletine geldi. Ol oglunça kelletine görüp Anton agan ýüzüne asrynyk bilen seretdi. Göwnüm bir zat syzyp, şu magala çenini sabırlyk saklap, gapyň sırtyna diňläp oturan sabirjang ýüregine howtala düşüp, ýugoşlyk bilen çerik girdi. "Hawa, şu benne oglum" diýip halit edilen dur. Özüňiz görýäňiz. Şu mahallaga bir agaz gepleşek bolsaňyz, oň gözleriň ýaşy paýardap döküljek.
Näme gereňiz ogul bolsa, atanalar aga özüm öňüňize düşüp gideýin. Belki ýene bir şuň ýaly ogulunjyk taparys. Oň şünem tapan begener, tanan alar diýen ýaly. Ýollaş kalpaklyň ogulun özüne bereýin. Sabreze durup bilmedi. Yok hanım, bir ayıp bilmez. Mikola canımın ata tenesi ölüptür. Eger ata tenesi ölmedik bolsa, bir eýilije şaga bir yerlere düşmezdi. Men yigit çıkan ogulumy her gelene berip koýberip biläýmen. Beýle der gelnije. Bir her gelen adam däl ahyry. Her geleni özümizem alyp geljek däl. Biratlaň aňarsyna ýetildi. Iň berkisi. Bir ýollaşyň ady, familiýasy Anton Kalpakly. Sizin oguluňyzyň ady Mikola Kalpakly. Şonunam meýalim ahyryn. Nireden o meýalim bolaýýarmyş. Asyl men ogulumyň familiýasy bolmaz. Oňa hiç kim Kalpakly diýen näler. Ýöne ilk gelene kelle saçlyjady. Şoň üçin şagary allalarda Kalpakly diýiberdiler. Ýok, eger. Dünýäde Kalpakly ogulum köp. Barıňda gözläp beriň. Asyl men Mikola janymyň özüm gitmez diýip sabreze gyýyňazyň uzy bilen gözüniň ýaşyny tüpürdi. Ol mektebini gaýdyp gelýänçe, ýoluna garap gözüm ýolly galýan janym. Innony baş bilen birini beräýmeli bolarmy? Başga bir wagt bolan Atana da ragoňa. Bar sabr. Sen öýdi işiň bilen boluber. Erkekleň gurruna gatyşma diýip, onu gurrun etmä goýmazdy. Emma häzir oň tapýan sözlerini atana da ragan öýe tap biljek därli. Şoň üçin fabrejäň delillerine göwün ýetip, bu hak söz diýen ýaly garaýyş bilen bu ekelim ýöne geretdi. Şu mahala şenni näçe aglat gelse-de, mertlik bilen çydam edip oturun Mikola Kalpakly birden gözlerini ýaşy dolduryp, müňürip aglady-da. Kellesini atana da ragan dyýdyň üstüne goýdy. Anton aga bozulup ýüzüne şak saldy. Owa Sowet isparkomynyň başlygy gözüniň ýaşyny gizlemek üçin aňarsyna bakyp ardynan boldy. Sabreze ymykly aglamak oturdy. Aýynda sakar diňek wazardap, epişken tä ýokorsyny çenini ýetip, şo ýerden özüni dik aşap goýberýärdi. Şo wagt atana daragy Mikolanyň kellesini ýypylap, "Sabr way, bersen Mikolany alla 5-10 minut daşary çykaý" diýdi. Sabreze Mikolanyň elinden tutup daşaryk alyp çykdy. "Hanul gulogas" diýip atana daragy wekile garap, edably gurruma başlady. Şu zaga oglunyň bagdan alnandygy sizin ýadyňyza düşýändir-de, emma biziňe bagdan alınmaz ýadymyza düşenok. Asyl men muny hiç kime ogullugyň diýdirýän nälerin. Her kim oguluň diýändir. Eger men muny berip, sizin aýdyşyňyz ýaly başga bir ogluny alyp gelsem, oňa dogry Kalpaklyň tapylmajagyny men nirden bileýin? Ýok. Sizin munyňyz ters dawa bolýar. Ýok. Bilmeňe asyl razy bolup bilmez. Wekil Sabrejanyň Watanyň aganyň sözlerini Anton aga terjime edip berdi. Anton aga kellesini gat-gat ýaýkap, üdül-kedil raýlaşmaýanyny bildirdi. Aýdyn. Bir pikir edip görsünler. Men ogulumy goýup obama nähil gaýdyp barýan. Men ol obada nähil ýaşap bilerin. Ol oba maňa kapat ýaly bolup görünýär. Mikola jan gijelene düşme girýär. Men enseme gijeri ýatyp bilmän. Ogulumyň ýykylan ýerine, tüpeňjügüni galdyran ýerine tä daňdan çenni. Ýylygyny şilimjek oturýan. Günnüzine onuň oýnan ýerlerini heretsem, hut suraty zanyýal bolup gözüme görünýär. Men 4 ýyllap düşmanyň tyýylyny töwüşemdi. Maňamda ogulumyň sesi eşdirip durýan ýaly. Oň ruhy men gahar gadamy joşturýardy. Innem men ne aýalym ne de maşgalam. Eger ogulum ýanymda bolmasa, onu tüýüz ýurduny ýeka alan diýenler men bolajak. Ýer şundan soň siz men ogulumy nähil bermän durup biljek. Ýedeniňiz goý ekläňiz üçin men zanym bilen minnetdar. Emma ýalbarýan. Men ogulumy özüme gaýtaryp beriň. Wekil Anton agaň sözüni terjime edip bolandan soň atana aga ýüzlenip şeýle diýdi. Atana aga, görýäňizmi?
Nenem şada meni närazy edip gaýtaryp bolar. Gelin, siziň ikiňiz düşünem. Men bir teklip çykarayyn. Eger iki tarapyňam şu oglany gowgörýänligi bolsa, onda gelin meseleni şu oglanyň özüne çözdürelim. Galjak diýse, ekitmäge dözmersiňiz. Gitşek diýse de alyp galyp bolmaz. Gelin meseleni şoň özüne çözdürelim. Siziň munyňyz ören dogry pikir diýip atanylar agy söze başlady. Ýöne meňem pikirimi Antonaga aýdyp beriň. Eger oň oglany gowgörýänligi çyny bolsa, o meni şu ýerden zanipkeş enesiniň atasynyň elinden alyp gitmesini sebäbi diýsek, Antonaga özüne aýal tapynar. Olen tek ýigit adam. Oň şagatynyň boljagyna da şekimiz ýok, emma Mikola üçin ene tapaýjagyna, onda da sabyrdan gowy ene tapaýjagyna men gaty şükrünýän. Aýalsy öýdi. Ya öňe eneň ýerine bir şagan halyny çyk geçer. Ene Anton şu tarapyny ýada salsyn. Onsoň men siziň pikiriňizde razy bolýan. Anton bir sözler eşitenden soň şoň pikir edipdimdi. Şo wagt Oýus polkomynyň başlygy çakkyny ýapyp ýüzüne saldy. Barmaklarynyň bujuny üfleşdirdi de Antonaga öýdürdi. Antonaga, siz kalhosçumy? Hawa. Belli hünäriňiz barmy? Agaz ustady. Antonaga. Men eşdeşimçe siziň ýurtlaryňyzda agaçam köp, agaz ustadam köpmüş. Hawa, onsoň Mikolany alyp gitseňiz bir däl. Hem şaga horlanjak, hem atynete gynanjak. Asıl bütün oba da gynanjak. Hebe bu zagat oglany bütün oba gowgörýär. Eger goýup gitseňiz ýene de däl. Onda siz gynanjak. Ogluňyz gynanjak. Asıl siz goýup gidýän biljek däl. Bile bolsa agaz ustasy näler gerek. Gel Anton aga siz şu ýerden tek beş şun galyň. Ogluňyz size öwrenişdin. Siz hem bir ýerlere öwrenişiň. Ondan görli berýärdi. İsleýäňiz alyp gidersiňiz. Kiyif dokar. Ya özü islese bir yerde galar. Aşgabat dokar. Kä o ýana gider, kä munna geler. Edil atana daragan tamynyň ýanyny tam salyp bereli. Ýene ondan soň ogluňyza bileje, şäheriklice uwanyňda ýöreň. Ine maslahat dip, şäherden gelen wekil şatlykly gyýgardy. Tüýs bolaýdy. Başlygyň rusça gepleşine Anton agada düşündi. Atanalar agada. Olaň ikisem bir-biriniň ýüzüne bakyp ýylgyrdylar. Soňra da bir-biriniň ellerini puta gysdylar. Jaý maslahatmy? Jaý maslahat. 1946-njy ýyl.